Ukraina'nın paytagty Kiev'de protestçiler hökümet binasının ýereglerini böwütlediler. Demonstrantlar prezident Viktor Yanukovyç'in hökümetinin çekilmegini talap edýärler. Opozisiýa liderleri Yanukovyç'in Ýewropa Birleşigi bilen assosiasiýa alalysygyny baglasmazlyk kararyna garşy köpçüliklerin protestleri geçirmäge çagyrýarlar. Yerewanda opozisiýa toparlary Ermenistanyň Russiýanyň howandarlygyndaky gümrük birligine goşulmak baradaky planlaryna garşy protest geçirdiler. Bu aralykda Rus prezidenti Vladimir Putin'in Ermenistana tapary başlandy. Protestçiler prezident Serge Sarkisyan'a ýülenip Russiýa bilen ysnaşandan Ýewropa Birleşigi bilen sowda alalysygyny baglasmagyny soradylar. Polisiýa prezidentin köşküne barýan ýollary böwütledi we inçime protestçini tutsak etdi. Kırgızstanyň öňkü parlament sözçüsi Akmatbek Kildibekowyň müňlerçe tarapdary Oş regional hökümetiniň baş edarasyna ýürüş etdi. Protestçiler Kildibekowyň tutulukdan boşadylmagyny talap edýärler. Asly Oş regionundan Kildibekow ýurdun salgyt gullugynda we döwlet sosial fondunda işlän döwri wezipesinden hyýanatçylykla peýdalanmakda we maliýe galplyklaryna aýplanyp geçen aý tutsak edilipdi. Duşenbede Täjik Owan komissiýasy nese gaçakçylygyna garşy göresmek ugrundaky hyzmatdaşlygyny maslahat etmek üçin gepleşik geçirdiler. Taraplar 2014-nji ýylda Owganystanda NATO güýçleri çekilenden soň nese gaçakçylygyna garşy göresmek boýunça bilelikde işleşmäge razy boldular. Owganystandan gelýän nese terroristleriniň belli bir bölegi Täjikstanyň üstünden etýär. Siz Azatlyk radiosynyň suňky täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.